gatı dogry aýdan gelinçe biziň köp oglanly ýyllarymyz emmete jelepçilik edýär, narkotik cisimler ulanýar, ogurluk edýär, başga näme bir erbet käfiýet bar bolsa edýär. Tebäbi olaryň enatysy Türkiýede. Olary telefon bilen terbiýelemäne çalyşýarlar. Ýöne telefon bilen terbiýe bilmeýän, onuň ýanynda bolup tüýgü mähir bilen terbiýelemeli. Ýoksa o dili diňlenir. Sonra o ýurdun içinde galan maşgallar olaryň dargamak, ondan sonra her türlü erbet işleri etmek bilen pul kazanmak üçin bir zatlar etmek bolýan meşgul. Meselen, Aşgabat propiskany almak üçin öz şagatyny Aşgabatly bir adama tatýamşyn. Owalarda şonýal ýagdaýlar bar diýer. Şonluk bilen Türkdäklerine çagat terbiýesiz, Türkmenistandaklaryň pulu ýok. Sonra da biziň çagamyzy köp bölekde, köp ýagdaýda daş töweregindäki çagalar terbiýelýär. Meselem şolar hor ýaşaýan bolsa, boduk bolsa, ogru bolsa, şolaryň täsiri Türkiýedäki işleýän adamlaryň hem çagalaryna ýetýär. Sag bolun.